Türkmenistanyň mekdeplerinde täze ýylyň öň ýany okuwçylara basyş artýar. Täze ýyl bayramy duýgusyny artdyrýan taýýarlyklar we bayramçylygy bellemek üçin mümkinçilikler ozalky ýyllara garanda has çäklendirilýän wagty okuwçylara gözökçülük güýçlenýär we olaryň mobil telefonlary barlanýar. Täze ýyla garaşan mektep okuwçylarynyň ençemesi şoňlar bayramçylyk duýgusyny dälde howatyrlanma duýgusyny başdan geçirýärler. Häkimetleriň gysyşy muňa sebäp bolýar. Türkmenbaşydaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä şoňlar şäheriň mekdeplerinde okuwçylaryň jibi telefonlaryny barlamak boýunça çäreler giňden geçirilýär. Mekteplerdäki ýetkinjekler ýene-de polisiýanyň basyş astyna. Olaryň ýylla bir sapar begenip ýetýän täze ýyl şatlygy ellerinden alındy. Galy de innolaryň smartfonlary, telefonlary hem ellerinden alınýar. Dip habarçymyz maglumat berdi. Edil şehri barlyklar ýurdun beýleki ýerlerinde hem geçirilýär. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşri 20 dekabrda Türkmenabad şäheriniň golandaky Saryk Baly etrawynyň birnäçe mektebinde okuyan onlarça okuwçynyň öz mobil telefonlaryny ýydan almak üçin şäher polisiýa bölümine baranlygyny habar berdi. Maglumata görä polisiýa ýerli mekteplerde reýd geçiripdir we okuwçylaryň telefonlaryny wagtlaýyn ellerinden alypdyr. Reýtler duýdansyz we sebäbi düşündirilmeden geçirilýär diýip neşir ýazýar. Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysynyň sözlerine görä mektep mugallimleri häzir barla geçirýän polisiýa we howpsuzlyk gulluklarının wekilleri okuwçylaryň jibi telefonlaryny näme sebäpden ýygnaýandyklaryny we olardan näme gözleýändiklerini düşündirmeýärler. Okuwçylaryň enatalary bolsa öz çağılarynyň ujypsyzja aragatnaşyk serişdeleriniň eden etdilikli barlanmagyndan we ellerinden alınmagyndan nägile bolýarlar. Hökümet kiber howpsuzlygy gullugy MHM we polisiýa mektep çağılarynyň VPN ulanýanlygyny ananyp olaryň ökde hacker programmist bolup ýetişmeginden howatyr edýäni meňdeýär. Dip Türkmenbaşynyň ýaşaýjy saýdýar. Şol bir wagtda Türkmenbaşyly enatalary şeýle barlaklaryň şäheriň meşhur hasaplanýan 5-nji, 10-njy we 13-nji mekteplerinde okuwçylaryň telefonlary barlamak çäreleriniň tas geçirilmeýänligine ünsü çekerler. Olaryň sözlerine görä bagdalan mekteplerde bilim alýan okuwçylaryň köpüsi guruply maşgalalardan ýa-da wezipeli resmiýleriň çağılary. Sol mektepleriň okuwçylary 25-30 müň manatlyk gymmat telefonlary ulanýarlar. Sol çağılara gadagançylyk ýok. Emma beýleki mekteplerdäki garyp çağılar telefon ulansa, olary hacker bolmakda, pornografiýa maglumatlaryny görmekde, saklamakda, gadagan edilen saytları açmakda, azatlyň maglumatlaryny okumakda ýa-da online humar oýunlaryny oýnamakda sübhe bildirilýär. Çağılarymyzyň barlalardan gözi açylmaýar. Dip çağılary mektepde okuyan Türkmenbaşyly söhbetdeşlerimiziň ýene bir aýtdy. Aragatnaşyk hyzmatlarynyň hilini gatyp ýasaklaýan we ilata internetiň el ýeterliligini berk çäklendirýän ýurdun häkimetleri ulularyň we ýaşlaryň mobil telefonlaryny köpçülikleýin barlamak boýunça çärelerini ýyzyna geçirip durýar. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tyrasyna dekabr aýy ahyrlaýan mahaly Mar welaýatyna büdjet işgärleriniň zähmet haklary möhletiniň tölenildi. Her bir büdjet işgäriniň zähmet hakyndan welaýat merkeziniň bedegi işlerini niýetlenip 80 manat meşburuna pul tuturýar. İşgärler onsuz hem bazar sebedine gawat gelmeýän aýlyk töleglerinden pul tutulmagyna garşylyk beýan edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan birnäçe büdjet işgäri özleriniň zähmet tölegleriniň möhletiniň bank hasaplaryna geçirilenini tasdikladylar. Şol bir wagtda olar bayramçylygyň öňü tyrasyna öz aýlyklaryndan şäheriň bedegi işlerine niýetlenip 80 manat meşburuna artykmaz pul tutulmagyna garşylyk bildirýärler. Biziň aýlygymyzdan 80 manat pul tutýarlar. Şäheri bezejek bolsalar büdjet işgärlerinden pul tutmalymy? Biz onsuz hem bir aýdan beýleki aýaçenli pul artdyryp bilmeýäris. Şonda da bizden tutum tutýarlar. Gaýtan bayramçylyk münasibetli bize goşmaça bonus berilmeli. Diýip büdjet işgäri aýdýar. Sevit ýaşaýjylar öňler täze ýyl bayramyna kärdeşler arkalaşyklarynyň adyndan işgärlere gowşurulýan sowgatlary höweslendirmeleri ýatlaýarlar. Öňler kärdeşler arkalaşyklary her bir işgäre ýylda bir tapar sowgat bererdi. Eň bolmanda özümizde öndürilýän platensiýalar ýa-da çeýnek käteler gowşurylyp işgärler höweslendirilirdi. Diýip Mar şäheriniň bedegi işlerine 80 manat meşburuna goşunt goşmagy mejbur edilen bir büdjet işgäri aýdýar. Bir näçe büdjet işgäri habarçylarymyz bilen gurrundaşlykda
özleriniň durmuş şertleriniň, mali ykdysady mümkinçilikleriniň soňky döwürlerde barha agyrlaşanyny aýdýarlar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, harytlaryň ýygyderli gymmatlamagy durnukly girdiji çeşmeti bolan büdjet işgärleriniň güderan şertlerine de agram salýar. Olar özleriniň aýlyk haklarynyň bazar sebedine gawat gelmeýändigini, öz girdejileriniň bazarlardaky bahalar bilen bäsleşip bilmeýändigini aýdýarlar. Ýurtda iň pes aýlyk zähmet haky 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 1280 manat meşberini belenildi. Habarçymyz bilen guruldaş bolan bir büdjet işgäri möhletiniň geçirilen zähmet hakyny kabul edip bayramçylyk münasibetde öz çagatyna oýunjak satyn almak üçin pul artdyryp bilmeýändigini, muňa garamazdan 80 manat meşberine şäheriň bedegi işlerine goşant goşmaga mejbur edilýändigini gurrun berdi. Biz onsuz hem bir aýlykdan beýleki aýlyga zordan ýetirnýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Hojalyklar mali ykdysady kynçylyklaryň arasyny özleriniň üpçünçilik ýagdaýynyň gowulanmaýanlygyny, azyk howpsuzlygynyň durnukly berkidilmeýändigini gurrun berýärler. Harytlaryň narhy edaradan alýan aýlygyna gawat gelmeýär gymmat. Adamlar indi gyş paslynda eşiklerini täzeläp bilmän, köne eşiklerine yama dyp geyip başladylar. Diýip bir sewit ýaşaýjy taýdýar. Bu aralykda hökümetçi neşirler täze ýyl bayramynyň öňü süresinä ýurdun bazarlaryna we dukanlarda azyk bolçulugynyň döredilendigini habar berýärler. Zähmet haklaryny öňünden kabul eden marly büdjet işgärleri öpçünçilik aradalaryna gumra bolup özleriniň aýlyk haklaryndan tutulýan tutumlary aralyp maslahatlaşýarlar. Olar vilayetde şu ýyl paýta mövsüm münasibetde pul tutulmagynyň besedilmegine ilki başda begenenliklerini aýdyp bu ýagdaýyň uzaga çekmänligini belleýärler. Ýa-da şu ýylyň sentýabr aýynda Mara vilayatyna büdjet işgärleri mejbury paýta ýygmakdan boş odurup olardan ýygym mövsüm bilen baglylykda goşmaça pul tutulmagy hem besedilipdi. Ýöne Azatlygyň habarçylary 13-nji dekabrda Sewitde gowuçy meýdanlaryny arastalamak üçin büdjet işgärlerinden ýene pul ferişteleriniň ýygnalyp başlananyny habar berdi. Mara vilayatyna büdjet işgärleri paýta mövsümine degişli tutumlar tawtadylaryny begenipdi. Ýöne gynansak da bu uzaga çekmedi diýip bir büdjet işgäri aýtdy. Ukraina paýtagty Kiýew 22-nji dekabrda ortiýetiň uçuran 20-den gowrak pilosy uçury bilen nyşana alyndy we adyndan 2 adamyň ýaraly bolanyny habar berilýär. Şäher häkimi Vital Klitschko we gassagly kömek gurulugy bir duranyň şäher merkeziniň günortasyndaky kwartiralaryň bir blogyny zarar görýändigini we adamlaryň yaralanmagyna sebäp bolanyny aýtdy. Şeýle-de bu zarby ýangyn turmagyna sebäp boldy. Ýönel derrew gödekçilik astyna alındy. Bu Ukraina paýtagtynda bir aýyň dowamyny edilen 6-njy dron hüjüm bolup, ol soglanyndan soň şäheriň köp bölegine berilen howa hüjümi duýduruşlary besedildi. Ukraina goşuny 22-nji dekabrda Orsiýetiň tutuş ýurt boýunça uçuran 28 sany kamikaze uçurynyň Eýrany öndürilen dronlaryň 24 sanynyň urulup gaçyrylandygyny aýtdy. Howa hüjümleriniň öňüni almak tagallalaryna harby howa güýçleri, howa gemilerine karşı raket bölümleri we howa güýçleriniň we Ukrainanyň goranmak güýçleriniň mobil toporlary gatnaşdy. Netijede Kiýew, Odessa, Mykolaýew, Kherson, Jitomir, Rivne we Khmelnytsk sewitlerinde 24 sany şahit drony urulup gaçyryldy diýip howa güýçleri aýtdy. Harbylar pilosy uçurlaryň Russiýanyň basyp alan Krim ýarmadasyndan we Orsiýetiň günorta gunmatarynaky Kursk we Primorsko-Akhtarsk sewitlerinden uçurulanyny aýtdylar. Ukraina goşuny söwüş meýdanyna güýçleriniň 21-nji dekabrda Günnogor frontda 95 hüjümi ýerine serpikdirendigini habar berdi. Kharkov sewitindäki Kupyansk, Donetsk sewitindäki Avdiivka we Mariinka şäherleriniň golaýyna agyr söwüşleriň bolanyny aýtdy. Günorta Kherson sewitinde 12 çaknaşyk boldy. Ukraina güýçleri gödekçilik edýän ýerlerini giňeldýärler diýip harbylar aýtdy. Ukraina harbylary edilen hüjümlerde parahat adamlaryň öldürilendigini we yaralananyny, hususy ýaşaýyş ýaýlarynyň we infrastrukturanyň weýran edilendigini habar berdiler. Ukrainanyň günorta komandasy Mykolaýew sewitindäki infrastruktura deskalaryna zarar görýändigini we urulup gaçyrylan pilosy uçuryň bölekleriniň Odessa sewitindäki dänemmaryna ziýan ýetirendigini aýtdy. Şu aralykda 21-nji dekabrda Orsiýetiň uzak Günnogorundaky Khabarovsk şäheriniň kaýaty Ukrainanyň ýaragly güýçlerini maliýeleşdirmek aýplamasy bilen 2 adamyň 8 we 7 ýyl azatlykdan
mahrum edilenligini elan etdi. Medwat habarlaryna ýyl ketilen Rus raýatlarynyň biri 24 ýaşyndaky Tatyana Parshina diýilip atlandyryldy. Ol 24 martda Ukraina bilen baglanşykly gazyna 2400 rubl möçberini pul berenlik üçin tutsak edilipdir. Kadiýetiň maglumatyna görä, Khabarovskiň başga bir ýaşaýjysy hem şol bir aýyplama bilen 7 ýyl azatlykdan mahrum edilipdir. Ýöne onuň ady aýdylmaýar. Bular Russiýanyň raýatlaryna Ukraina goşunyna maddi taýdan gollaw bermek aýyplamasy bilen çykarylan ilkinji hökümler diýilip bilinýär. Russiýanyň Başgyrjystan Respublikasynyň kadiýeti bolsa 22 dekabrda aktivist Ramil Saytovany Russiýanyň Ukrainada kurşuna protest bildirip ýazan onlaýn ýazgysy üçin 5 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Saytovanyň tarapdarlary höküm elan edilenden soň utanç diýen şygara gaýgyrdylar. Saytowa may aýyna tutsak edilip ýurdun howpsuzlygyna garşy çärelere çağırış etmekde aýplandy. Ol Başgyrjystanyň mobilizlenen erkeklere onlaýn videosundan ýüzlenip, olary batyrgaý bolmagy hemde açyçan ýagdaýda öldürmek islämek diýmäge çağırypdy.